bolmaly. Bir musulman, biz musulman elhamdülillah, gaýry musulman bilen, kafir bilen gatnaşmaklyk nägadar ejaza bar? Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý şu meň arkamdaky tefsirde, Tefsir Muhafir Kuranda şuň üstünde gürrüň edip, alty porum kafir bilen bir gatnaşygy aýdypdyr-da. Oşa altydan ýene diňe biri asyl dogry däl. O-da näme? Ýürekden şolary gowy görmeklik, ýürekden şolara muhabbet etmeklik, ýürekden şolar bilen marahym bolmaklyk, din-yslamyň tersine şolar bilen oturyşyp turmaklyk. Şu dogry däl. Bärde sen mamlaň bar. Şo suratynda bir Esselamu aleýk diýse-de, sen diňe aleýk diýmeklige ejaza bar. Şo suratynda bir meriz bolsa, soramana baryp ejaza bar. Garz gawaly bolsa, eliňden gelse, kömekleşmeklige ejaza bar. Haýsy birede işi bitmändigimi, işi-de bir şerigatymyza görämi, ara düşmeklige ejaza bar. Şu suratynda şu zatlara bir bir baraňda bir al-hödür etýä, tagamynyň halallygyny bilseň, iýmeklige ejaza bar. Ýöne şolardan gaty harasat bolup gelmeli, ýürekden şolary söýüp, bolup berşini gawy görüp bir zat-da, dinden, imandan çykamaly däl, habardar bolmaly.